Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdyrys. Baqy tarap yurdumyzda aqy täzelikler we habarlarly tanıştyran Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Gepleşmediň başyny hormatly prezidentimiň Russiýa Federasiýasynyň prezidenti Vladimir Putin iweren gutdaw bilen tanış edýäs. Onu şeýle diýilýär. Onun arkidarati Russiýa Federasiýasynyň prezidenti jenap Vladimir Putin. Hormatly Vladimir Vladimirovich, Türkmenistan halkynyň we hökümetiniň adından şeýle hut öz adymdan sizi we siziň ýurduňyzyň ähli halkyny Russiýanyň güni münasibetli tüýstirokdan gutlaýan. Türkmenistan bilen Russiýa Federasiýasynyň arasynda diýip bolan dostluk gatnaşyklar ýokary derejede we ýetgiderli ösdirilýänligi bilen häsiýetlendirilýär. Hemde birek-birek hormat goýmagyň, inançmagyň hakyky nusgasydyr. Türkmen Russiýa döwleti gatnaşyklary wagtyň synygynyň geçdi we häzirki döwürde ýoly goýulan iki tarapdaň strategik kylmatdaşlyk ýurtlarymyzyň gülläp ösmeginiň bäkbidine ýetgiderli berkidirýär. Biz gatnaşyklarymyzy mundan beýlegim hasam ösdirmek üçin ähli taglalar etmäge taýýardyr. Hormatly Vladimir Vladimirovich, size berkli jan saglyk, bagtyarlyk we üstünlük, Russiýa Federasiýasynyň dostlukly halkyny bolsa abadançylyk we rowaşlyk ardy edýän. Çuňur hormatlamak bilen Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Filippinler Respublikasynyň prezidenti Rodrigo Roa Duterte we bu ýurduň ähli halkyny Filippinler Respublikasynyň garaşsyzlyk güni münasibetli tüýstirokdan gutlady. Mümkinçilikden peýdalanyp hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow prezident Rodrigo Roa Duterte tüýstirokdan berk jan saglyk we bagtyarlyk Filippinleriň halkyna bolsa parahatçylyk, awadançylyk hemde gülläp ötüş ardy etdi. Garaşdyrys. Baqy tarap Türkmenistan döwletimizde hormatly prezidentimiz arkadagly serdarymyzyň parasat ýolbaşçylygyny alynıp barlayan işler berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüni münasip ýolgular bilen üstünlükli rowanşanýar. Munyň şeýledigini hepden dowamyny wakalarym tutuş aýdynlygy bilen tasdiklaýar. 6-njy ýyly hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Birleşik Milletler Guramatynyň baş sekretarının birinji ornmatary we Birleşik Milletler Guramatynyň durnuk ötüş boýunça toporunyň başlygy Hanym Amina Muhammed kabul etdi. Dowuşuň çäklerine söketişler köp ýyllyk netijeli hyzmatdaşlygyň ýagdaýy hemde geljeği bardy pikir açdylar. Durly uğurlarda durmuşa geçirilýän taslamalaryň onurçasy şol hyzmatdaşlygyň netijeligine şaýatlyk edýär. Şerde 2030-njy ýyl içinde urşyn durnuk ötüş ulgamyny gün tertibiniň çäklerini birlikde işlemeň mümkinçiligim aralyp asatlaşyldy. Gün tertibindäki wezipeler Türkmenistan 2050-nji ýyl için durmuş ykdysaty dönüşdirmeň milli maksatnamasyny kesgitdenen möhüm maksatlar hemde wezipeler laýyk gelýär. 8-nji ýylyň hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň owasyna toplumyna gödäwçilik edýän ornmatar Ýazmyratov bilen sanly ulgamar maslahat geçirdi. Onu mewsumlaryň owagçylyk işlerini geçirişi bardak meselelerim aralyp maslahatlaşyldy. Hemde bir näçe meseleler boýunça çözgütler kabul edildi. Maslahatda ýurdumyzyň ýüpekçileriniň pili taýýarlamak bardak şertnamalaryň borçnamalaryny üstünlükli ýerine ýetirenlikleri bardak hoş habar aýdyldy. Hormatly prezidentimiz tarapyndan puda gollamak boýunça toplumlaryň çaýlaryň ýetgiderli alynıp barylmagy netijesinde ýüpekçilik ösdirmek üçin hemme zerur şertler dürdüldi. Döwlet tarapyndan berilýän giňerimli gollawlaryň netijesinde ýurdumyzyň däkmesi ýüpekçileri şertnamalaryň borçnamalaryny awray bilen ýerine ýetirdiler. Hormatly prezidentimiz ýüpekçilerimiziň bu zähmet ýeňişi bilen gutlandy. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow hoş habary kanagatlanma bilen kabul edip, halkymyzy hemde edermen ýüpekçilerimizi watanymyzyň pile harmanyny 2300 tonadan owrak ýokary hili pileňiň tapşyrma münasibetli tüýstirokdan gutlady. Milli ykdysadyýetimiziň möhüm pudoklarynyň biri bolan dokuma senatyny ösdirmekde ýüpek önümçiligini aýratyn orun değişidir. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow geljekde ýüpekçiligi goýberýän maýy goýum serişçileriniň möçberiniň hasam artdyrmagynyň gödüňde tutulýanyny, munyň bolsa ýylatymyz üçin goşmaçy täze iş orlaryny döretmäge, gymmatly çyý malyň öňürlýän mukdaryny artdyrmaga mümkinçilik berjekdigini beledi. Soňra ýurdumyzyň welaýatlaryna alynıp barlaýan mewsumlaryň meýdan işleri barada hatabat berildi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow owa hoşulugyny möhüm mewsum hasaplanýan gally orogyny guramaçylykly hemde bellilen möhletde ýokary derejede geçirmek meseleleriniň wajypdygyny çekip, bu uğurda öňde durýan wezipeleriň üstünlükli ýerine ýetirmek üçin ähli zerur taýlalaryň edilmeligini belledi. Gowuşanyň we beýleki ekinleriň bol hasylyny kemale getirmek boýunça alynıp barlaýan işleriň agrotehnikanyň kadrlaryna dol laýyk derejede ýoly goýulmagy, ýurdumyzy azyk bolçylygyny üpçün edilmegi döwrüň möhüm talap bolýar.
Şunun bilen maglykda bu işleriň ýerine ýetirmegine jogapkärçilikli we hemme tarapdan esasly çemeleşilmeliler. 9-njy iýuny Türkmenistanyň prezidentiniň tapşyrygy boýunça Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň başlygy, hormatly Ilýan Şulsy, Gurbanguly Berdimuhammedow Lewap welaýatyna iş taparyny aşyrdy. İş taparynyň dowamynda Gurbanguly Berdimuhammedow adyny howunlarlygy mätä çağlary himayet bermek boýunça haýyr sahawat gadnasyny esaslandyrjy Hajy Arkadamyz Türkmenawa şäheriniň köp uğurly hassahanasyna barp gördi. Dünýäniň belli kompaniýalarynyň häzir klamal enjamlary bilen üçindilen bu Durwap hassahanada adamlara şol sanyna körpüleri ýokary hili lukmançylyk hyzmatlary edilýär. Türkmenistanyň hormatly Ilýan Şulsy, Gurbanguly Berdimuhammedow häzirki wagtda ýürek keseler bölüminde bejeriş geçen çağlaryň ýagdaýy bilen gyzyklandy. Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň başlygy olaryň eni atalary bilen söhbetdeşlikde lukmançylyk hyzmatlarynyň derejesi hemde bejeriş işleriniň netijeleri bardy sorady. Körpeler joşgul goşgu setirlerini atalyk aladys üçin Hajy Arkadamyza tüýsürekden hoşallyklaryny beýan etdiler. Çağlaryň ejeleri Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň başlygyna hemde arkadagy serdarmyda berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe watanymyzyň durly kunjoklaryny hemme tarapdan ösen, berk bedenli, ýokary bilimli ýaş nesli terbiýelemek uğruna dördülen giň mümkinçilikler üçin tüýsürekden hoşallyk bildirdiler. Hajy Arkadamyzyň belleşi ýaly döwletimiz ýaş türkmenistanylaryň saglygyny goramak hemde berkitmek barada hemişe alady diýär. Bu ýörgüler alınıp barlayan döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugurlardyr. Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow maksady mätäçlik çekkenlere himayet bermekden ibaret bolan haýyr sahawat gadnasynyň mümkinçiliklerini peýdalanmak üçin ähli şertleriň bardygyny atab, ýene atalary olaryň prezidentleriniň tiz wagtda sagalmaklaryny arzu etdi. Soňra bu ýerde Saglyk Goraýşy we Derman Finanat ministriniň ornmasary Germanowyň hemde Türkmenawa şäheriniň köp uğurly hassahanasynyň baş lukmany Ýusupowyň Gurbanguly Berdimuhammedow adyny howunlarlygy mätä çağlary himayet bermek boýunça haýyr sahawat ganasynyň ýerine ýetirji direktory Bazarowyň atnaşmagyny iş maslahaty geçirildi. Hassahanyň bölümleriniň iş tertibi, körpe näsalary lukmançylyk kömek berilenini bejerişiň häzirki usullarynyň peýdalanmagyna, keseler anyklamakda sanly tehnologiýalaryň mümkinçilikleriniň ulanmagyny, hassahanyň işgärleriniň kunär derejesiniň ýokarlandyrylmagyny gönükdirilen şäherler aral maslahatçylygyň esasy meseleler boldy. Soňra Gahrman Arkadamyz hemmeler bilen mähirlik hoşlaşyp, olara iş ýerine üstünlikler arzu etdi we Seýitnazar Seýda adyny Türkmen Döwlet Moğolumçylyk institutyny taragurdy. Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow ýokary okuw mektebiniň binasyna baryp, Durwap bilim almak üçin bu ýerde dördülen şertler bilen tanışdy. Şeýlede Türkmenistanyň prezidentiniň tapşyrygy boýunça institutyň moğolumlary we talipler bilen duşuk geçirildi. Onuň dowamyny döwletimiziň ýaşlar siýasatyny hasam kämilleşdirmek, okuw terbiýeçilik işini ösdürmek hemde okutmaň ýollary, okuw işlerini sanly ulgamy ornaşdyrmak, milli bilim ulgamy üçin ýokary derejeli hünärmenler taýýarlamak barada pikir alşyldy. Alim Arkadamyza duşuk açyp, onuň esasy meseleläriniň biriniň Türkmenistanyň döwlet ýaşlar siýasaty hakynda Türkmenistanyň kanunyny kämilleşdirmek baradaky meselelerini aral maslahatlaşmakdan ibaratdygyny bellädi. Häzirki wagtda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň teklibi boýunça Milli Geňeşiň palatalary, halk maslahaty hemde mejlis tarapyndan bu hukuknamasynyň rejelenen görnüşini taýýarlamak işine ýerişildi. Häzirki döwürde durmuşa geçirilen ýaşlar siýasatynyň maksady türkmenistanylaryň ýaş nesliniň kemale gelmegine, şahsiýet hökmüni ösmegine aň paýhas, ýörüjülik hemde ruhy mümkinçilikleriniň jemgyýetimiziň we döwletimiziň bäkbitlerini gönükdirilen has amatly şertleri döretmekden ibaretdir. Bu urdaky milli strategiýanyň baş wezipeti ýaş raýatlaryň hukuk hemde durmuş goraglygyny üçin etmekden, türkmen halkyna gadymdan maksus bolan ruhy ahlak we medeni gymmatlyklary, sagdyn durmuş ölgülerini wagt etmekden, ýaş nesli watançylyk, insanperwerlik, raýat jogapkärçiligi ruhuny terbiýelemekden, hemde ýaşlaryň başlangyçlaryny gollamakdan we howetlendirmekden ibaretdir. Bu wezipeleri üstünlükli durmuşa geçirmek maksady bilen 2020-2025 ýyllar üçin Türkmenistanyň döwlet ýaşlar siýasaty ulgamyny döwlet maksatnamaty kabul edildi. Onun çäklerini, halkymyzyň taryhyny, medeniýetini hemde gadymy däpli suwlaryny bilýän, hemde olara baha bermek başarýan, meýlemen maşgala gymmatlyklaryna sarpa goýan kämil beden we ruh taýdan sagdyn şahsiýet kemale getirmek boýunça netijeli çäreler durmuşa geçirilýär. Watançylyk terbiýesi bir hatarda taryhy ötüşiň, döwlet siýasatynyň kädirkaman meýillerini we möhüm uğurlaryny, biniýat goýjy taglimlaryny türkmenistanylaryň täze nesline düşündirmek,
Hem de olaryň aňyny ýetirmek, kädirki taryhy ýa-da amala aşyrlayan ýaýgurdul özgörtmeleriň many mazmuny açyp görkezmek boýunça işlere ul ünsürliýär. Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy muallimler we talipler bilen söhbetdeşliginiň marşyny okutmaň iňtiýazy usullaryny ornaşdyrmak, nazariýet ilminiň tejribe okuw sapaklar bilen utgaşdyrmak üçin instituty dördülen şertler bardy pikir alşyp, bu ýokary okuw mekdebinde muallimçilik uğru boýunça ýokary derejeli hünärmenleriň taýýarlanýanlygyny belledi. Çykyş edenler institutyň talipleriniň halkary bätleşiklerine we ders olimpiadalaryna ýygdarly gatnaşýanlyklaryny aýtdylar. Bolaryň ählisi döwletimiziň milli bilim ulgamyny hem tarapdan ösdürmek, häzirki zaman tejribäni hem de ilmiň gadynlaryny sanly ulgamy ornaşdyrmak barada aladasynyň aýdyň suwtnamasydyr. Duşu atnajlar alim arkadamyzy häzirki zaman muallimçilik ilmini kämilleşdirmek, sanly bilim ösdürmek üçin özlerini dördülen mümkinçilikleri netijeli peýdalanmak uğruna ähli taýlalar etjekdiklerini, watanymyz üçin ýokary hünärli hünärmenler bolup ýetişjekdiklerini anandyrdylar. Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy daşary urt dillerini öwretmek meselesini ýygnananyň ünsini çekdi. Söhbetdeşligiň dowamyny alim arkadamyz institutyň okuw mekdeplerini gurmagyň halkary ölçüglerine laýyk gelýän täze binasyny gurmagyň maksadyna laýyk boljakdygyny belledi. Seyit Nadar Seydadyň Türkmen Döwlet Muallimçilik Institutynyň rektory, Türkmenistanyň Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy Gurban Guly Berdimuhammedow ýokary okuw mektebine gelip göründigi, talip ýaşlary okutmak meselelerini, muallimleriň hemde bu bilim edarasynyň iş şertlerine ýygyderli ünsürýänligi, şerde gymmatly maslahatlar üçin hoşalyk bildirip, ýurdumyzyň bilim ulgamy üçin ýokary derejeli hünärmenler geljekde de taýýarlamak uğruna ähli taýlalar etjekdiklerini anandyrdy. Duşun ahyryny alim arkadamyz Gurban Guly Berdimuhammedow ýaşlara geljek siziň bilenler. Biziň ýurdumyzyň geljekde de gülläp etmek üçin bolsa öňe, diňe öňe, jan watanym Türkmenistan diýip ýaşlara ýüzlendi. Ýygnananlar şowkunly el çarpışmalar bilen bu sözleri gaýtaladylar. Gahrman arkadamyda duşu gatnaşyklaryň ählisine üstünlükler ardy edip, soňra welaýat merkezindäki bazar bardy. Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy azyk önümleriniň görnüşleri, hususan göýek we bakçy önümler bilen bazarda önüm bolçulugynyň dördülüşi bilen gyzyklandy. Mälim Moşýal Ministrler Kabinetiniň we Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň 4-nji iýunda geçirilen bilelikdäki giňişleýin mejlisinde hormat prezidentimiň gol çeken kararyna laýyklykda owa hojalyk we daşky urşy gormak ministrligine hemde welaýatlaryň häkimliklerine senagatçylar we telekeçiler birleşmesi bilen bilelikde goşçuluk buğdagyny iş alyp barýan önüm öňürçiler üpçün etmek üçin 2022-nji ýylda iýimlik mekbejewini soýan we iýimlik buğday ekmek we olaryň bol hasyny ösdürip ýetirmek boýunça guramaçylyk çärelerini amala aşyrmak tapşyryldy. Bu çäreler ýurdumyzda goş etiniň we ýumurtkanyň öňürilýän mukdarynyň artdyrylmagyna şeýlelikde ýylatmyň ýurdumyzda öňürilen ýokary hili azyk önümler bilen üpçün edilmegine hemde şeýle önümleriň daşyndan getirilýän möçberini düýüple azaltmaga mümkinçilik berer. Bazarın satçılar we aljylar gahrman arkadamyda içerki bazarda harit bolçulugyny döretmek boýunça ähli şertleriň dördülýänligi, telekeçilere hususan azyk önümlerini hemde günlük sarp edilýän haritler öňürçilere berilýän gollaw üçin hoşallyk bildirdiler. Soňra gahrman arkadamyz Amderiýanyň üstünden geçýän Türkmenabad Farab awtolog köprüsine tara urdy. Bu derýa Merkezi Aziýada uzunlygy boýunça ikinji hemde suwlugy boýunça iň iri suw akawasyr. Ol öz golbaşyny Hindus daglaryna alýar. Şol sebäplem Amderiýanyň suwy hemişe peýdaly aýratynlyklar bilen tapawutlanýar. Onuň uğurlaryna kuwatly döwletler döräpdir, hemde beýik ýüpek ýoly geçipdir. Häzir kuwaty hereket edýän Amderiýanyň üstünden geçýän Türkmenabad Farab awtolog we demir ýol köprüleri ýurdumyzyň şäherlerini geçýän ýük we ýolagçy akymlarynyň düýüple artmagyna ýardam berdi. Owa hojalyk buğdagyny ýeterlik möçberde suw serişçiler bilen üpçün etmek, ýurdumyzda goşmaçy suw gorlaryny döretmek, ekin meýdanlarynyň suw üpçünçiligini gowlandyrmak, suwun ýetkisini azaltmak meseleleri hem ören möhüm wezipeder. Gahrman arkadamyz bu ýerde lewap ulatyny käkim bilen Sewitiň şol sany ekrançylyk meýdanlarynyň suw üpçünçilik meselelerini aralyp maslahatlaşdy. Häzirki wagtda ulatyň ilatynyň ýaşaýyş durmuş derejesini mundan beýlägem ýokurlandyrmak, suw hojalyk ulgamyny ösdürmek boýunça işler şartlandyrmak, hemde onuň maddi enjamlaryň binýadyny puturlandyrmak boýunça işleri kämilleşdirmek maksady bilen geň erimli işler geçirilýär. 9-njy iýunda hormat prezidentimiň tapşyrygy boýunça Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy Gurban Guly Berdimuhammedow sanly ulgam arkaly garaşly döwletleriň arkalaşyna gatnaşy döwletleriň ýaşlar parlamentary forumuna gatnaşdy. Bu çäre gahrman arkadamyzyň gatnaşmagy ýurdumyzyň ählimi murawasynyň ötüşiň bekwitlerine laýyk gelýän döwletary hyzmatdaşlygynyň köp uğurly mümkinçiliklerini durmuşa geçirmek üçin sağlaşykly we toplumdan çemeleşmeler işläp taýýarlamakda işçiň we başlangyçlar bilen çykyş edýändiginiň nowatdaky suwtnamasydyr.
Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow sanly ulgu markalaý çykyşynyň başyny ähli kärdeşlerine ýüzlenip olary mübarekledi. Hemde ýaş parlamentarlar arkalaşyň geljegine garaýy şygary bilen geçýän ýubiley forumyň işine başlamak bilen tüýsürekden gutludy. Gahraman arkadamyň belleşýäli 1992-nji ýylyň mart aýyny isatlandyrylan garaşly döwletleriň arkalaşygynyň parlamentar assambleýasynyň hereketi diýen 30 ýylyň dowamyny özüni parlamentarlaryň halkara derejesinde üstünlükli hyzmatdaşlyk üçin netijeli düzüm hökmüni görkezdi. Şunun bilen maglykda türkmen parlamentarlarynyň biziň döwletlerimiziň ösüşini hemde üstünlükli goşulmagyny üçin edýän bu awrayly gurama bilen köp taraply hyzmatdaşlygynyň möhüm orny bellenli. Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň başlygy çykyşynyň dowamyny şu ýyl özüniň dördülmeginiň 10 ýyllygyny belleýän Ýaşlar Parlamentar Assambleýasynyň möhüm ornuny belledi. 10-njy iýuny hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Russiýa Federasiýasyna resmi sapar bilen ugrady. Aşgabatyň halkara howa meziline döwlet başlarymyzy resmi adamlar ugratdylar. Hormat prezidentimiň uçary Moskwa çyly uçuş amala aşyryp, Vnukovo 2 halkara howa meziline gondy. Howa meziline hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow resmi adamlar garşyladylar. Bu ýerde benet mertebeli mehman garşylamagyň resmi dawarasy boldy. Bu sapar strategik hyzmatdaşlyk kätetine ýa bolan hemde dostluk, deňkokly özara bekbetli hyzmatdaşlyk ýolgalaryny esaslanýan netijeli döwlet aragatnaşyklaryny mundan beýlägem kime tarapdan ösdürmeň ýoluny ädilen nowatdak ädim boldy. Günüň birinji ýarymynda döwlet başlarymyz uly Kreml köşküne bardy. Bu ýerde hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Russiýa Federasiýasynyň prezidenti Vladimir Putin mehirli garşylady. Türkmenistan hemde Russiýa Federasiýasynyň başdanlary birek bilen dostlukly salamlaşyp, iki ýurduň döwlet baýdaklarynyň öňüne suraty düşdiler. Soňra ýokary derejedäki iki çäk görnüşde Türkmen Russiýa gepleşikler geçirildi. Prezident Vladimir Putin benet mertebeli mehmany bäreklep, prezident Serdar Berdimuhammedowyň öz ilkinji daşary ýurt saparyny Russiýa amala aşyrýanlygyny, munyň iki taraplaryň gatnaşyklaryň aýratyn hiýasetini nowatda gedek ýüze çykarýanlygyny, şol gatnaşyklaryň bu ýokary döwlet wezipetini işläp, odal uly hyzmatlary bitiren Gurbanuly Mälikgulyewич Berdimuhammedowyň tagalary netijesinde hakyky strategik dereje çykanlygyny belledi. Prezident Vladimir Putin Türkmenistanyň prezidentini Russiýada görmäge ören şatlygyny bellep, özüniň oňat we pek niýetli dosty arkadamy Gurbanuly Berdimuhammedow iň oňat arzuwlaryny aýtdy. Hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Russiýa gelip görmäge çakyly üçin dostlukly ýurduň liderine minnetdarlygyny bildirip, şu saparyň döwlet başlygynyň hökmünde Russiýa Federasiýasyna ilkinji sapardygyny belledi. Hormat prezidentimiz pursatdan peýdalan prezident Vladimir Putin hemde onuň üstü bilen dostlukly ýurduň ähli halkyny ýetip gelýän Russiýanyň güni bilen gutlap, parahatçylyk, rowançlyk hemde awadançylyk arzuw etdi. Hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň Russiýa Federasiýasy bilen özara hyzmatdaşlygy uly ünsürýänligini aýdyp, prezident Vladimir Putin öz üçin istenlik amatly wagtda resmi sapar bilen ýurdumyza çagyrdy. Bu çakylyk Russiýanyň lider tarapyndan hoşallyk bilen kabul edildi. Gepleşikleriň dowamyny taraplar Türkmen-Rus strategik hyzmatdaşlygyny çyňlaşdyrmagyny agrarlyklaryny tasdikladylar. Soňra uly Kreml köşküniň Malakit eýwanyna hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Russiýa Federasiýasynyň döwlet sylagy dostluk orjini bilen sylaglamak dawarasy boldy. Prezident Vladimir Putin permana laýyklykda bu ýokary sylagy döwlet başlarymyz iki ýurduň arasynda strategik hyzmatdaşlygyň putulandyrylygyny goşan uly goşan üçin münasip boldy. Rus lideri bu çyzgydy beýan etmek bilen hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň dostlukly hakykatdanam ýakyn döwlet aragatnaşyklary ösdürmekde bitiren hyzmatyny ňatydy. Rus lideri Türkmenistanyň döwlet başlygyny bu sylagy bilen gutlap, ýurduň durnukly düşünüň onuň raýatlarynyň rowançlygyny öpüşin etmek bäkbidine iň ýokary döwlet wezipetindäki işlerini mundan beýlägem üstünlükler arzuw etdi. Döwlet başlarymyz Rus liderine hemde wekiletiň agalaryny ýylanyp, bu ýokary sylaga münasip bolmaň öz üçin uly hormat tuguny we ony ýurdumda goýulýan sarpanyň nişan hökmüni kabul edýänligini belledi. Soňra iki tarapdan resmi namalary gol çekmek dawarasy boldy. Ýygnanandan el çarpışmalary arasynda prezident Serdar Berdimuhammedow hemde prezident Vladimir Putin Türkmenistan bilen Russiýa Federasiýasynyň arasynda strategik hyzmatdaşlygy çyňlaşdyrmak baradaky jarnama gol çekdiler. Gol çekmek dawarasy tamamlanandan soň iki döwletiň başdanlary köpçülikden habar eşdirişleriň wekillerine ýyldanma bilen çykyş etdiler. Prezident Vladimir Putin ýokary derejedäki duşuň netijelerini tesbirläp, gepleşikleriň ören mazmunly, işewur, dostlukly ýagdaýda geçip, döwlet aragatnaşyklarynyň hakyky hyzmatdaşlyk we özara bekbetlik ýatetini ýüze çykaranlygyny belledi.
Hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow köpçülüklerin habar beriştiricilerinin wekillerini ýüzlenip, gepleşiklerin netijelerini beýan etmek bilen şu saparyň dowamyny iki taraplyň hyzmatdaşlygyň barşynyň we mümkinçilikleriniň aral maslahatlaşylandygyny bellädi. İki taraplyň gatnaşyklary barada aýdylanyny olar depkinli we ýygyderli ösdürilýär. Belelikdäki taglalaryň netijesinde Türkmenistan bilen Russiýa Federasyonynyň arasynda gatnaşyklar täze derejelere çykdy. Dinkukluk, özara hormat goýmak, açyklyk we ynanşmaklyk, iki halkyň hemde döwletiň arasyndaky dostlugyň hemde hyzmatdaşlygyň mundan beýlägen puwturlandyrylmagynyň wajypdygyny özara düşünmek we gatnaşyklaryň tapawutly häsiýetlerdir. Metbuat massagy tamamlanandan soň hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow Kreml diwarynyň ýanynaky Aleksandrov bagyny ýerleşýän ýadygarlyk toplugyna bardy. Döwlet başlary 1941-nji 1945-nji ýyllaryň beýik watançylyk urşunyny faşizm bilen söwüşde janlaryny gurban eden gahrymanlara syla hormatyň nişan hökmüni näweli eskerin gowurynyň ýanynaky baky oduň öňünde gül sebedini goýdy. Günün ikinji ýarymynda hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow resmi saparynyň maksatnamasynyň çäklerini Döwlet Tretýakov galeriýasynyň häzirki döwrüň şekillendiriş sunugynyň eserlerinden düzülen bölümine bardy. Russiýanyň milli sunugynyň wekilçiligi edýän bu ýeri muzey toplumynyň binasyny görnüşlerini we ugurlarynyň köpdürligi bilen tapawutlanýan eserleriň uly toplumadyr. Ýurdumyzda baý taryhy medeni mirasyň gorulyp saklanmagyna, öwrenmegine hemde wagt edilmegine, şol sany bu ulgamdaky döwlet siýasatynyň möhüm ugur hökmüni muzey işiniň ösdirilmegine de uly ähmiýet berilýändigini bellemek gerek. Insan perur ulgamdaky netijeli hyzmatdaşlygyň ösdirilmegi beýtarap watanymyzyň daşary siýasatynyň esasy ugurlarynyň biridir. Hormat prezidentimiz Döwlet Tretýakov galeriýasynyň ýol başçylaryna gedilenji üçin minnetdarlyk bildirip, bu ýerden ugrady. Döwlet başçylarymyz Russiýa Federasyonyna resmi saparyny tamamlap, Moskwanyň Vnukovo 2 halkara howa menziline ugrady. Bu ýerde belet mertebeli mehmany resmi ugratmak dawarasy boldy. Bir näçe wagtdan soň hormat prezidentimiň uçury Aşgabatyň halkara howa menziline gelip goňdy. Hormat prezidentimiz resmi adamlar garşyladylar. 11-nji iýuny hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow sanly ulgam arkaly ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. Onu resmi namalaryň taýýarlanan tasdimlaryny hemde başga da bir näçe meseleler garaldy. Döwlet başlary mejlis açyp, hökümet agdalaryny tutuş halkymyzy ilmler güni bilen tüýsürek toňtlady. Soňra hormat prezidentimiz ministrler kabinetiniň sanly ulgam arkaly geçirilýän mejlisiniň gün tertibine geçip, ilki bilen Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Mehmedowa söz berdi. Ol Türkmenistanyň döwlet siýasatynyň ileri tutulýan urlaryna laýyklykda ýurdumyzyň kanunçylyk hukuk biniýadyny mundan beýläge mükemmelleşdirmek boýunça alınıp barylýan işler barada maglumat berdi. Soňra Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň ornmasary Babaýew täze taryhy ýamda ýurdumyzda amalanşyrylýan oňyn özgertmeleriň kanunçylyk esatlaryny üçin etmeň şäklerini milli kanunçylygymyzdy döwrüwaplaşdyrmak boýunça alınıp barylýan toplumdan işler barada maglumat berdi. Soňra Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy halk maslahatynyň başlygynyň ornmasary döwlet başlary hoş habar 2022-nji ýylyň 12-nji maýyny Aşgabat şäherine geçirilen Merkezi Aziýa döwletleriniň we Russiýa Federasyonynyň parlamentary forumuny kabul edilen Aşgabat jarnamasy adly resmi namasynyň Birleşmiş Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 76-njy sessiýasynyň resmi namasy hökmünde beýan edilmegi bilen gutladylar. Hormat prezidentimiz gutdaglar üçin minnetdarlyk bildirdi we bu şeýle ýurdumyzyň milletler bileleşigi bilen hyzmatdaşlygynyň netijeli häsiýetde ýolýanynyň aýdyň nişanlygyny kanagatlanma bilen aýtdy. Soňra gün tertibindäki meselelere giňer merli. Watanymyzyň gülläp etmegi, raýatlarymyzyň ýaşaýyş durmuş şertleriniň mundan beýlägen gowlanyrmagy bilen baglanyşykly işler hasabatlaryň esasyny düzdi. Hormat prezidentimiň ýol başçylygyny amalanşyrylýan şäherler netijesinde ýurdumyzda milli ykdysadymyzyň durnukly düşünüň üçin edilýändigi, hemde halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň hasam ýokurlanýanlygy bellenildi. Hormat prezidentimiň belleşi ýaly milli maksatnamalaryň keskitlenen işleriň dogry ýerine ýetirmegi möhüm wezipedir. Ol watanymyzyň ähli ugurlardaky ötüşi bilen baglanyşyklydyr. Belenşiýal garaşdy watanymyzyň abadançylygynyň we ýylatymyzyň bagtýarlygynyň bäkfidini toplumlaryň özgertmeler durmuşy geçirmek bilen bir hatarda milli ykdysadymyzyň senagatlaşma derejesini ýokurlanyrmaly. Institusional özgertmeleri, sanly ykdysadyýet we sanly tehnologiýalar ornaşdyrmagy işçiňleşdirmeli. Dünýä tejribeleriniň esasyna tebigi baýlyklarymyzy netijeli peýdalanyp, milli ykdysadyýetimiziň bätişi ukuyuplygyny hasam artdyrmaly. Kiçi we orta telekeçiligi ösdürmeli hemde amatly işe urluk gurşawyny öğretmeli. Podoklaryň maýa goýum işçiňligini ýokulandyryp, içerki we daşarky maýa goýumlaryny giňden çekmek boýunça netijeli işler alyp barmaly diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Podoklarda maýa goýumlaryny netijeli özleşdirip döwrüwap önümçilikleri işe ýerdirmek, ýylatyň hal ýagdaýyny mundan beýlägem gowlandyrmak biziň esasy borjumyzdyr diýip döwlet başlary aýtdy.
Hormat prezidentimiň Russiýa Federasyonyna guran ilkinji resmi saparynyň üstünlükleri beslenme bilen gutlandy. Meclisiň dowamyny Türkmenistanyň Birleşik Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 77-nji sessiýasynyň başlygynyň ornmasarlygyna bir agzdan saýlanan barada hoş habar aýdylyp, bu şanly waka bilen hormat prezidentimiň tüý sürekden gutlandy. Munyň özü Türkmenistanyň hormat prezidentimiň durmuşy geçirýän daşary siýasatyna we umumyň ýurdumyzda ýaňlandyrylan giň meşgul özgörtmeleriň netijelerini ýokary baha berilýändiginiň nowatdaky beýanlary. Birleşik Milletler Guramasynyň ştab kwartirasyndan ýurdumyzda hoş habaryň gelip gowşandygyny kanagatlanma bilen belläp, hormat prezidentimiň Serdar Berdimuhammedow hemmeleri şanly waka Türkmenistanyň Birleşik Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 77-nji sessiýasynyň başlygynyň ornmasarlygyna bir agzdan saýlanmak münasibetli tüý sürekden utlady. Hormat prezidentimiň Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň halkara hyzmat gatnaşyklaryny ıgrarlygyny, döwletimiziň tutuş adamdat ähmiýetli başlangyçlar öňe sürmek urnuny hemme tarapdan tagala edýänligi bellidi. Şeýle-de arkadaşly Serdarymyz Türkmenistanyň netijeli döwletleri, sebeplerini we sebäplerini hyzmatdaşlygynyň şol sanyny Merkezi Aziýa, Hytaý görnüşindäki gatnaşyklaryň ösürilmegini hemme tarapdan ýardym berjekdigini bellidi. Ministrler kabinetiniň meclisine döwlet durmuşyny değişip başga bir näçe meseleler garaldy. Bu doktoryň ösüşini gönüktirilen käbir resmi namalar we olar boýunça zerur şergutlar kabul edildi. 11-nji ýylyna Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy, hormatly Ilyan Şursi, Gurban Berdimuhammedow, hormatly prezidentimiň tawşyry boýunça Akal welaýatyny iş taparyny amal aşyryp, täze döwrübap idare merkeziniň gurulşygyny alınıp barlayan işler bir näçe disgalaryň gurulşygyny we bedek aýratyllyklaryny değişik tatlymalardan tanışdy. Şeýle gahryman arkadamyz bu ýerde ýurdumyzyň durmuşyna möhüm ähmiýeti bolan bu giň meşgul tatlymanyň üstünlükli durmuşy geçirilişini hemde odal berilen tawşyrklaryň ýerine ýetirilişine başlanan iş maslahatyny geçirdi. Sebitde iň ýeri we ägürdül ähmiýeti bolan bu tatlymany iki tapgarda durmuşy geçirmek meýilleşdirildi. Şäher düzümi durmuş we beýlek maksatly disgalaryň toplumyny özüne jemleýär. Olaryň kataryny ýaşaý jaýlary, şaglar baglary, mektepler we beýleki ýürütülüşdiren okuw jaýlary, saglyk goraýyş, medeniýet, sewda we hyzmatlar ulgamly diýişli idareler, sport disgalary, idare binalary, şeýle-de uly aragatnaşyk we inženýerçilik teknik ulgamlaryny diýişli disgalar bar. Hormatly arkadaşlar, taslymalaryň we binalaryň ýerleşik ýerleriniň çyzgylarynyň aýratynlyklary, öz boşly binagärlik çözgütleri bilen gyzyklanyp, binalaryň gurulşygyny we häzirki zaman disgalarynyň timarlaş işlerini, ýokary hili serişçileriniň ulanmagynyň häzirki döwrüň möhüm talap bolup durýanlygyny çekdi. Şunun bilen manlykda ýurdumyzyň sebitlerini, günden-güne döwlet başlanynyň tawşyryna laýyklykda giň meşgul özgörtmeleriň üstünlükli durmuşy geçirilýändiginiň aýdyň beýany bolan täze merkeziň gurulşygyny ulanýan serişçiler ygtybarlyk, uzak möhletlilik, ekologiýa, owodunlyk, ýerli howa şertlerine laýyklygy bilen tapawutlanmalar. Hepden möhüm wakalary, hormatly prezidentimiň il ýurt bähwetli özgörtmeleriniň rowanşanýanyny, watanymyzyň ähli babatda ýokary depkinlerde ösýändigini aşkar etdi. Odal habar berilýäli Russiýa Federasyonyna resmi saparynyň şäklerini döwlet başlanmazy Serdar Berdimuhammedow, Russiýa Federasyonynyň prezidenti Vladimir Putiniň permanent laýyklykda Russiýa bilen Türkmenistanyň arasynda strategik hyzmatdaşlyk potulandyrma uly goşundy üçin dostluk ordeni gowşuruldy. Bu şanly waka Türkmenistanlar tarapyndan ýokary ruh fenetlik bilen kabul edildi. Şu münasibetli hormatly prezidentimiň adyna gutlu hatlary gelip gowşýar. Ottolar iwerenler Russiýa Federasyonynyň ýokary döwlet sylagynyň edep bolan dostlukly Türkmen Russiýa gatnaşyklarynyň miýdemezdiginiň, watanymyzda durmuşy geçirilýän hemde dünýä giňişligini onuň awraýyny belinde galdyran parahatçylyk söýjülükli siýasatyň ikrarnamasynyň aýdyň suwutnamasyny taýýarlar. Birleşik Milletler Guramasynyň 2022-nji ýylyň 12-nji maýyny Aşgabatda geçirilen Merkezi Aziýa döwletleriniň we Russiýa Federasyonynyň parlamentary forumunyň Aşgabat jarnamasynyň Birleşik Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 76-njy sessiýasynyň resmi namus hökmünde beýan edilendigi. Şeýle-de Türkmenistanyň Birleşik Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 77-nji sessiýasynyň başlygynyň ornmasary wezipesine saýlanan barada hoş habaram gelip gowşdy. Şu wakalar münasibetli hormatly prezidentimiň Serdar Berdimuhammedow adyna köp sanly gutlu hatlar we telegramlaryň gelip gowşýar. Gutlular iwerenler bu şanly wakalaryň biziň ýurdumyzyň milletler birleşigi bilen hyzmatdaşlygynyň netijeli hiýaty eýediginiň, hemde Türkmenistanyň äklimi bähwetleri öňe sürýän başlangyçlarynyň ýetgiderli gollanýanlygynyň nowatdaky suwutnamasyny belläp, döwlet başlanmada tüýsürekden berk jahan saglyk, uzak ömür, ata watanymyzyň halkara awraýynyň mundan beýlägen belinde galmagynyň, mehriban halkymyzyň abadançylygynyň bähwetini alyp barýan işlerini ul üstünlükler ardy edýärler.
Döwlet we jemgyýetçilik işgärleri, hormat prezident Serdar Berdimuhammedow bu şanly wakalar bilen tüýsürekden utlap, döwlet başlanmada berk jan saglyk, udok ömür, aty watanymyzyň mundan beýlegem gülläp etmeginiň, mehriban halkymyzyň awadançylygynyň bekbidini alyp barýan giň gerimli işlerini täze ajaýyp üstünlikleri ardy edýärler. Hormat prezidentimiz bu ýokary sylan gowşulmagy bilen Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow bu Milli Geňeşiň meclisiniň başlygy Mämmedow mehirli utladylar. Döwlet başlanmada Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornamatarlary Abdurrahmanow, Attaýew, Mämmedow, Meredow, Muhammedow, Pörçekow, Toýliýew, Ýazmuradow şeýle Ministrler Kabinetiniň ýanyna Ulow we Kommunikasiýalar Agentliginiň baş direktory Şakyýew tüýsürekden gutdolaryny iýerdiler. Hormat prezident Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň prezidentiniň diwanynyň jogapkary işgärleri iň gowy arzuwlaryny ýoladylar. Döwlet başlanmady ýokary sylan gowşulma münasibetli ýurdumyzyň ýaşaýjylarynyň adynyň Ahal welaýatynyň häkimi Gurbanow, Balkan welaýatynyň häkimi Atahalliýew, Daşowut welaýatynyň häkimi Nazarmuradow, Lewap welaýatynyň häkimi Amanyeliýew, Mar welaýatynyň häkimi Anneberdiýew, Aşgabat şäheriniň häkimi Gannymew tutladylar. Hormat prezident bu da ýurdumyzyň har we hukuk goraýjylarynyň ýolbaşlary mehirli gutdolaryny iýerdiler. Döwlet başlanmada Serdar Berdimuhammedow dostluk orjunyň gowşulma münasibetli Türkmenistana saýlawlary we salatdaşlar geçirmek boýunça merkezi toparlyň başlygy, Demokratik Partiýanyň başlygy, Senagatçylar we Telekeçiler Partiýasynyň merkezi geňeşiniň başlygy, Agrar Partiýanyň merkezi geňeşiniň başlygy, Kärdi şeraklaşyklarynyň milli merkeziniň başlygy, Wenanlar birleşiginiň merkezi geňeşiniň başlygy, Mahtumlady Naky ýaşlar guramatynyň merkezi geňeşiniň başlygy, Dünýä türkmenleriniň ynsanperwer birleşiginiň prezidentiniň ornmatary Gurbanguly Berdimuhammedow adyny Howannarlyga mätäç şadyr himayet bermek boýunça haýyr tahawut gadnasynyň ýerine ýetirjis direktory, parahatçylyk gadnasynyň müdiriýetiniň başlygy we beýlekler gutlaw hatlaryny ýoladylar. Şuun, paýtagtymyzda berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynç döwründe ilim, teknik we innowasion tehnologiýalar ratly 2 günlük halkara ilim maslahat öýdüşine başlady. Ol ýurdumyzda giňden bellenýän ilimler güni münasibetli geçirilýän halkara forum ilim ulgamyny giň meşgul özgörtmeleriň durmuşy geçirilişini we umuman ýurdumyzyň innowasion ötüşini üns merkezinde saklayan hormatly prezidentimiň başlangyjy we gollaw berme arkaly guruldy. Maslahada ýurdumyzyň belli alimleri Ilimler Akademiýasynyň Orduş institutlarynyň ýokary okuw mekdepleriniň ýaş ilmi işgärleri ilim jemgyýetçiliginiň wekilleri gatnaşdylar. Şeýle halkara maslahatyna sanly ulgam arkaly dünýäniň 20 ýurdunyň ilmi düzümleriniň wekilleri goşuldylar. Halkara maslahatynyň açyş dawratyna hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň halkara ilmi maslahatyna gatnaşjylary iýeren gutlawy golly. Onu halkara ilmi maslahatyny garaşdyr hemişe bir Türkmenistanyň ilmi ösüşlerini dünýä ýemek, hemde ilmiň gadanylar boýunça tejribe alşmak babatyna ähmetiniň ören ul boljakdygyna anam bildirýär. Bu gedekki forum gün tertibine ilmi barlyklaryň ileri tutulýan ugurlar boýunça öýdara gatnaşyklar, täze tehnologiýalary işläp taýýarlamak hemde olary öňümçilikde ulanmak ýaly mowzuklar girdirildi. Maslahata sanulgam arkaly Azerbaýjanyň, Ermenistanyň, Belarusyň, Wengriýanyň, Germaniýanyň, Gruziýanyň, Eýranyň, Gyrgyzstanyň, Litvanyň, Hataýyň, Russiýanyň, Koreýa Respublikasynyň, şeýle-de Özbegistanyň Milli Ilimler Akademiýasynyň wekilleri gatnaşdylar. Belarus Respublikasynyň wekili öz çykyşynda Türkmenistana ähli ugurlarda äger türlü özgörtmeleriň durmuşa geçirilmegi hemde ilimiň, bilimiň, okuny ösdürmegi netijesinde iki ýurdun alimlarynyň arasyndaky hyzmatdaşlygyň işleňleşdirilmegine kuwwatly iterip berenligini hemde möhüm ugurlarda iki taraplaryň hemde köp taraplaryň hyzmatdaşlygy ösdürmek üçin giň mümkinçilikleriň açylýanyny aýratyn belledi. Russiýanyň Ilimler Akademiýasynyň vitse-prezidenti Hazar Sowetiniň amatly geosiýasy ýagdaýyny oň ösümlik hemde haýwanat dünýäsini nazara alyp, bu ýerde bar bolan ekologiýa meselelerini çözmekde halkara hyzmatdaşlygyna möhüm ornuň degişildigini noktady we bu ýerde ilmi barlyklary geçirmekde zerur hasaplanýan täzeçil taslamalar barada birnäçe başlangyçlar öňe sürdi. Gruziýanyň Milli Ilimler Akademiýasynyň ýolbaşçysy daşky uşaw gorumak meselelerine bolan ilmi çemeleşmeler barada aýdyp, mikroorganizmlaryň hemde ösümlikleriň hereketlerini esaslanýan innowasion ekologiýa, biotehnologiýaly ugurlaryň ähmeti barada gurrun berdi.
Qırgız Respublikasynyň Milli Ilymlar Akademiýasynyň prezidenti öz çykyşynda Qırgız Respublikasynyň Milli Ilymlar Akademiýasy tarapyndan alınıp barlayan almy barlyk işleriniň ykdysadyýetiň pudoklarynyň talaplaryna täze ileri tutulýan ugurlaryna hemde ýurtda amala asyrlayan syýasy durmuş özgertmelerine laýyk gelmeligini billäp, almy barlyklaryň esasy 6 ugurny kesetledi. Özbekistan Respublikasynyň Ilymlar Akademiýasynyň prezidenti alimler tarapyndan alınan almy netijelerin we täze tehnologiýalaryň önümçiligi ornaşdyrylmagy, alimlaryň almy monografiýalarynyň neşir edilmegi, bilimiň, medeniýetiň we ýurdun durmuş ykdysady ösüşiniň mundan meýlekde ösmegine goşun goşýan tehnik we innovasiýa kuwwaty almy ösüşlere itergi berýär diýip bellidi. Özbekistan Respublikasynyň Ilymlar Akademiýasynyň bir sewit, bir ýol başlangyjynyň çäklerini Türkmenistanyň halkara almy guramalaryny esaslandyrjylaryň birini öwürlendigini belledi. Çıkışlarda bilimiň durly ugurlaryny ösdürmeň möhüm meselelerine garalyk hemde geçirilen almy barlyk işleri barada maglumatlar berildi. Şeýle-de halkara almy tehnik hyzmatdaşlygyň geljeki ugurlary ýokary tehnologiýaly önümçiligi döretmekde. Durmuş ulgamyna sany tehnologiýalar ulanmakda, umumy akademik binýady döretmekde hemde sewit meşörüni has giň derejede almy tehnik wezipelere üçetmek üçin hyzmatlar ulgamyny emele getirmekde toplanan tejribeler barada aýdyldy. Daşaryýetli alimleriň sany ulgam arkaly eden çykyşlaryna ýurdumynyň almy toporlary bilen hormatly prezidentimiziň halkara almy maslahatyna iweren gutlugyny aýdan ugurlary boýunça hyzmatdaşlygyň geljegi barada giň işleýän maglumatlar berildi. Şeýle-de almy maslahatda edilen çykyşlarda ykdysadyýetiň durly pudoklaryny ösdürmeň amaly hemde usuliýet meseleleri möhüm orna geledi. Maslahatyň dowamyna sany ulgam arkaly Ýapon hünärmenleriniň adyndan täze tehnologiýalary işläp taýýarlamak babatda türkmen kärdeşleri bilen tejribe alşmagy hemde hyzmatdaşlygy ýoly goýmagy taýýarlyk mälim edildi. Şunda täzeçil tehnologiýalary önümçiligi ornaşdyrmak üçin final seljeriş uguru boýunça belelikdäki taslamalaryň amala asyrylmagynyň ähmiýetliligi bellenildi. Hataylı alimler binalaryň berikliginiň hemde durnukgullygynyň çägini keýfitlemekde täze tehnologiýalary döretmek boýunça özleriniň işläp taýýarlamalarynyň netijeleri barada habar berdiler. Şunda binalaryň gurulşyk döwrüne gödäwçilik edýän hemde gelip gowuşýan maglumatlary işläp taýýarlayan injanlaryň mümkinçiliklerini ulanmak teklip edilýär. Türkmen alimleriniň programmaçylarynyň täze işläp taýýarlamalar, nanotehnologiýa hemde energetikanyň alternativ çeşmesi, aýratynda gün energiýasy boýunça syna hemde barlyk taslamалary maslahat atnaşylarda uly gyzyklanma döretdi. Şeýle-de derman senagaty, mineral serişdeleri gaýtadan işlemek ýaly ugurlardaky barlyklaryň netijeligini ýokallandyrmak bilen baglanşyk meseleleri degilip geçildi. Şunu ykdysadyýety ösdürmeň, ýurdumynyň durmuş ulgamyny kämilleşdirmeň möhüm ugur hökmünde sanylaşdyrmagyň meselelerini aýratyn ünsärli. Awada milli syýahatçylyk zowlagynyň çägine hemde Kenarýaka şäherde deňiz suwunyň düdüminiň ýurdumynyň alimler tarapyndan ýedigdäli seljerlýänini bellemeli. Şeýle-de paýtatymynyň we ýurdumynyň beýleki ilatly ýerleriniň howasynyň derejesine gözegçilik ýoly goýuldy. Şeýle-de maslahatda ýurdumynyň himiýa senagaty, ulug hereketini dolandyrmak, ekologiýa gözegçilik gullugy, arheologiýa, dikeldiş ýaly dörli düdümleriň işine sany ulgamyň netijeli ulanýanyny barada anyk maglumatlar aýdyldy. Daşaryýetli alimler türkmen kärdeşleri bilen hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň giňeldilmegine uly gyzyklanma bildirýänliklerini bellediler. Şunda ýurdumynyň häzirki zaman almy düdüminiň hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň ýedigdäli gollaw hemde üns bermek netijesinde täzeçil usullary ösdürmek üçin zerur bolan mümkinçilikleriň hemde şertleriň bardygy bellenildi. Halkara maslahaty 13-nji iýulda öz işini bir näçe ugurlar boýunça dowam eder. Alimler günü münasebetli Türkmenistanyň Oğuzhan adynaky Injener Tehnologiýalar Uniwersitetine gurulan almy taslama işleriň servisine almy önümçilik merkezlerine anlap barýan işleriň netijeleri görkezildi. Taslamalaryň almy gözlegleriň durly ugurlary nazarlaýanyny aýratyn belliliklidir. Ol işleriň ýel-ýelden köpelmegi, değişli ugurda anlap barýan işleriň ýokary netijesini görkezýär. Talipleriň işleriniň her biri ýokary baha münasipdir. Ýöne olaryň iň täzeleri baradaky maglumatlar özüne çekijidir. Her ýyl Türkmen Aýratmaşyk agentliginiň akylly we sany tehnologiýalara başlap 7 ugur boýunça geçirýän sany çözügi datly innowasion taslamalaryň bäsleşigini uniwersitetiň molimleriniň we talipleriniň işläp taýýarlan taslamalarynyň önmäşe goly baýrakly ornary eýleýärler.
uglerot nanotrubkolary ýaly ekologik taýdan arasa önümleri öňürmek boýunça alma taslama işleri ýurdumynyň halk hojalygyna, himiýa senagatyna, durmuş ulgamyna önümçilikde ulanmak üçin hödürlenýän esasy işler bolup durýar. Şeýlede universitetiň muallimleri we talipleri yerli çiğmallardan durly önümleri şol sana emeli mermer we gurulşyk materiallary almagyň üstüne alma barlyk işler alyp barýarlar. Emeli mermer bahasynyň illeterligi, berkligi, ekologiýa taýdan arasylygy istenik şekilde we reňkde alyp bolýan bilen tapatlanýar. Oň düzümine çiğmal hökmünde yerli çagal daşlary, minerallar we ýurdumynyň esasy tebiği baýlygy bolan çäge ulanylýar. Şoň ýaly alimler ýurdumyzda öňürleýän aýnanyň dögülmeýän berk görnüşlerini döretmeň tehnologiýasynyň üstüne işleýärler. Ýurdumyzyň biýodürligini, ekologiýa ýagdaýyny, suw bilen üpjünçligini, ada gowpsuzlygyny gorap saklamak ýaly adamzat bähwetli döwrewap meseleler hormatly prezidentimiziň hemişe üns merkezine saklanýar. Biotehnologiýa we ekologiýa fakultetiniň düzümindäki almy önümçilik merkezlerine ýurdumyzyň biýodürligini öwrenmek meselesiniň üstüne birnäçe almy barlyk işler alınıp barylýar. Şeýle işleriň hataryna ösümlikleri çatmak arkaly täze önümiň annanlygyny bellemek bolar. Ve harman bilen 40 günlüğün çakıştırılmagy esasyna gawunyň emeli täze howa toprak şertlerinde durnukly görünüşiniň alnyna gowandyrjydyr. Piläniň galynysyndan täze kosmetik ferişdeleriň alınmagy bu gurdaky işleriň ýokary netijesidir. Almy gözlegler ýaşlaryň maksady okgonlygyny tasdiklaýar. Akıllı ýyla dyşgana boýunça anyp barýan işler muallimleriň, talipleriň irginsiz işleriniň almy gözlegleriniň ýokary netijeleri beslenýänini görkezýär. Öý hojalygyna, toý merkezlerine tagamlar taýýarlanyna ulanylýan soňunlar ýar almanyň hemde beýlekileriň gawyklarynyň gaýtadan işlenmegi netijesinde degişli suwuklygyň almagy uly öňegidişlikdir. Bu önüm telekeçiler bilen sağlaşly işler netijesinde satyp çykarylýar. Şeýle sağlaşly işleriň bähwetligini nazar alsaň, onda bu gurdaky işleriň ýokary netijelere beslenjekdigini önemli aýdyp bolar. Ýaşlaryň almy gözlegleriniň taslamalarynyň önümçiligi ornaşdyrylmagy bilen üstünlük gazanmaga mümkinçilik ullar. Häzirki wagtda ýerine ýetirýän alma barlyklaryň netijeleri boýunça Oğuzhan adynaky Injinier Tehnologiýalar Uniwersitetiniň muallimleri we talipler tarapyndan 20 golay patentler alındy. Ýewraziýa Patent Edarasynyň her ýyl talipleriň arasyna geçirýän halkara bäsleşigine uniwersitetiň talipleri bu ýylam ýygyder ikinji gedek öňdäki baýrakly ornary eýlediler. Aýratynam uniwersitetiň muallimleri we talip ýaşlary alyp barýan işleri, ösümlikleri mikroklonal köpeltmegi olaryň esasyna ýokary hili owa hojalyk ösümlikleriniň şetillerini gysga wagtda köp mukdarda öňürmek tehnologiýasy ýurdumynyň owa hojalyk senagatynyň işini düýpli özgerdip, döwletimiziň ada gowpsuzlygyny üpşin edýän yerli owa hojalyk önümleriniň hasabyna bazarlarymyzda harit bolçylygyny döretjek alma barlyk işleriniň bir kökmüne tapatlanýar. Şeýlede ösümlikleri hidroponika usuly arkaly ösdürip yetişdirmek, olaryň sintetik tohumyny taýýarlamak işleri ýurdumynyň owa hojalyk ulgamyny ösdürmekde münasip oşandyny goşjak işleriň biri bolup durýar. Ekologiýa meselesi döwlet siýasatynyň esasy uğurlarynyň biridir. Şu nokdaý nazardan amala aşyrylan taslama işleri ýönükli hem möhümdir. Gaýtadan işlemek bilen utgoşukly bolan bu taslama zirzibilleri uğurlar boýunça arasalamaga niyetlenenler. Ayna, demir, plasmas önümleri öýel başdak saýlamaga niyetlenen enjam uğurdaky işlerde möhümdir. Kiber howpsuzlyk boýunça ýaşlaryň işläp taýýarlamalary häzirki döwürde özüne çekijidir. Bu enjamyň kömegi bilen degişli işleriň amala aşyrylmagy netijesinde goragullygyň milli programmasy döredildi. Gözlegli işler netijesinde istenik uğurda belen sepkitler eýlemek biýokary mekdebiniň muallimleriň, talipleriň esasy uğurdagy belläliklidir. Umuman Oğuzhan adynaky Injinier Tehnologiýalar Uniwersitetinde hereket edýän almy önümçilik merkezlerine muallimleriň we talip ýaşlaryň belelikde ekologik taýdan arasa hojalyk durmuş maksatly önümleri öňürmek boýunça ýerine ýetirýän işleri, şeýlede ykdysady durmuş we ekologiýa wagtda durnukly ösüş gazanmak uğruna anyp barýan aýgytly ädimler durnukly ösüşiň maksatlaryna ýetmek ýoluna esasy wezipeleriň uniwersitet tarapyndan amal edilýäniniň aýdyn tutnamasy bolup durýar. Döredilýän giň mümkinçilikler we gazanylýan üstünlikler üçin uniwersitetiň muallimleri hem-de talip ýaşlary alim arkadagymyda hem-de hormatly prezidentimiz arkadagly serdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar.
Ilimler Günü münasibetli Ýurdumyzyň Daşary işler ministrliginiň Halkara Atnaşyklar institutyna geçirilen almy amaly maslahat işin häsiýeti wesenli. Durly ugurlara niýetlenen çykyşlar maslahatyň esasynda düzdi. Halkara atnaşyklaryň çäklerine almy ugurlar boýunça hazmatdaşlygyň ösdürilmegi değişli ugurda üstünlükleri gazanmaga ýardym edýär. Munuň üçin Halkara Atnaşyklar institutynyň muallimleri, talipleri hormatly prezidentimize hoşalyk sözlerini beýan etdiler. Alimler Günü münasibetli Türkmen Owakyjylyk Uniwersitetinden muallimleriň we talip ýaşlaryň gatnaşmaklaryna almy amal maslahat geçirildi. Berqara döwletiň täze eýýamynyň galkynjy döwrüne hormatly prezidentimiň taýsir tagallary netijesinde ýurdumyzda ähli ulgamlar bilen bir hatarda alim bilim ulgamam ýa-da kämilleşdirilýär. Ýaşlaryň ilimli, bilimli, ýokary ahlakly, giň dünýä garaşly, kämil hünärmenler bolup ýetişmekler ugruna watanymyzda giň mümkinçilikler döredilýär. Bular barada Türkmen Owakyjylyk Uniwersitetine geçirilen maslahatda aýratyn bellenildi. Ýurdumyzda giňden bellenilýän Ilimler Günü münasibetli hormatly prezidentimiň daşary ödüllerini çağılaryň ýaş aýratynlyklaryna görä öwretmegi kämilleşdirmek, sany bilimiň gazananlar arkaly sözleş enliklerini ösdürmek, berilýän bilimiň hilini ýokarlandyrmak baradaky görkezmelerini we tapşyryklaryny netijeli iş ýüzüne geçirmek maksady bilen Döwlet Mehmet Azadadyň Näky Türkmen Milli Dünýä Dilleri Instituty, Magtumuladyň Näky Türkmen Döwlet Uniwersiteti we Seýtnazar Seýdadyň Näky Türkmen Döwlet Muallimçilik Instituty online almy amaly maslahaty geçirdiler. Daşaw şäherine ýerleşýän Türkmen Owakyjylyk institutyna halkyň arkadagly zamanasy ýerine dawaraly bellenilýän Alimler Günü münasibetli alimlaryň ak ýoluny öňe barýa bagtly ýaşlara atly aýdym sarly bayramçylyk çäresi geçirildi. Onu ýanglanan aýdymlarda garaşdyr hemişelik beýtarap Türkmenistanyň bugünkü dünýä ýüzündäki awraýy, milli bilim hemde alim ulgamynyň ösüşleri, gahryman arkadamynyň hemde hormatly prezidentimiz, arkadagly serdarymyzyň ezi Türkmenistany gülledi we sürmekde alyp barýan tutumly işleriniň giň gerimli beýany watp edildi. Aýdym sarly bayramçylyk çäresine gatnaşjylar bu ýerde ýaýwanlandyrylan sergiýe tomaşa etdiler. Sergide ýokary okuw mektebine sany ulgamyň mümkinçiliklerinden peýdalanyp, anyp barýan almy barlyk işleriniň tassamalary görkezildi. Şuun Owkan adynaky Inженер Tehnologiýalar Uniwersitetine ýaşlaryň arasynda almy işler boýunça geçirilen bätleşiň ýeňjilerini syralamak dawarasy boldy. Ilimler Günü münasibetli geçirilen bu 20 şöyle şäheriniň Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasy we Magtumuladyň Näky ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşi bilelikde uğradylar. Almy bätleşige ýurdumyzyň ilmi barlyk institutlarynyň, podoklygyň guramalaryň we önümçilik birleşikleriniň işgärleri, ýokary okuw mekdepleriniň muallimleri we talipleri, orta hünär okuw mekdepleriniň okuwçylary şeýle-de ilmi işe höwesi bolan dürli hünärdäki ýaşlar matnaşdylar. Bätleşikde ýeňji bolan ýaş alimlary tiýlaglamak dawratyny hökümet agdalary, ministrliklerin we podoklygyň dolandyrjy idaralarynyň ýollaşçylary, almy jemgyçiligiň wekilleri, ýokary okuw mekdepleriniň professor muallimleri we talip ýaşlar gatnaşdylar. Dawara gelen mehmanlaryň hataryna berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüne ilim, tehnika we innowasion tehnologiýalary atly halkara ilmi maslahatyna gatnaşjylar bar. Hemmeleri hormatly prezidentimiň ilmi işler boýunça geçirilen bätleşiň ýeňjilerini iwren gutlagyny diňlediler we uly ruhulentlik bilen kabul etdiler. Hormatly prezidentimiz bätleşiň ýeňjilerini gutlamak bilen ilimli ýaşlaryň döwletimiziň kuwatly güýjüdigini, halkymyzyň belent maksatlary ýugurly nurany geljekdigini, türkmen halkynyň döwletçilik ýol ýörelgesiniň midemäz mertebesligini we baky dowamatydygyny taýýar. Hoçoň şeýinem täzeçil pikirlenip bilýän, giň dünýä garaşly we ýokary hünär başaryny bolan ýaş hünärmenler taýýarlamak, täze taryhy döwürde ýurdumyzyň ilim we bilim ulgamynyň öňünde durýan wajyp wezipelerdir. Häzirki döwürde bu gurlarda durmuşy geçirilen düýpli özgörtmeler ilkinji nowatda üren wajyp milli bähwitleriň üpçün edilmegine, ykdysady ötüşiň täze belentliklerini ýetilmegine gönükdirilenler. Halkyň arkadagly zamanasy şygary bilen geçýän ýylda almy bätleşige ýaşlaryň 1140 gatnaşdy. Şol sanda 730 talip we 410 ýaş alimler bätleşikde özleriniň işläp taýýarlamalaryny we amaly işlerini hemem almy barlyklaryny görkezdiler. Bätleşiň ýeňjileri ýaşlar hakynda döwlet tarapyndan hemme taraplyň alady edilýänligi üçin arkadagly serdarymyza tüýterekden hoşallyk sözlerini beýan etdiler we mehriban watanymyzyň awraýynyň kimde şöhratynyň mundan meýlekde belendi galmak ugrunda tutanýarly zähmet çekjekdiklerini ananardylar. Berkarar döwletiň täze eýamynyň galkynjy döwründe biz ýaşlara öz okuýup başarlyklarymyzy dol açyp görkezmäge, durly gurlarda ilmi işler bilen meşgullanmaga ähli sebäpler döredilýär. Her ýylyň 10-njy iýgunynda bellenilýän Ilimler Günü münasibetli ýurdumyzyň ýaşlarynyň arasynda geçirilýän
ilmi işler boyunça bäýatleşe gatnaşyp, maňa da halkyň arka dagly zamanak ýylynda bäýatleşiň ýeňijisi bolup, hormatly prezidentimizin şafer paýyna eýe bolmak bagty meýetler etdi. Meniň bu ýerine getiren ilmi işimiň üstü bilen owa hojalygyny amala aşyrlayan giň gerimli özgörtmeleri, adyk bolçulugynyň we howpsuzlygynyň ygtybarly üçin edilmegine öz münasip goşanyny goşýanymy meniň bu ýsonjumyň, guwonjumyň çägi ýok. Bize hormatly prezidentimizin şafer paýynyň gowşurulmagy we bildiren ynamy bizi ihlasly işlemege, ilim ýoluny ýene kimendillere ýetmäge ruhlandyrýar. Biz ýaş alimler şun kösen nöwrüň talaplaryny ödäp biljek ilmi işleri önümçüligi ornaşdyrmakda we ýerine ýetirmekde jan aýaman zähmet çeker. Gahrman arka dagymyň, arka dagly serdarymyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak tutýan il ýurt bähfitli, döwlet ähmiýetli işleriniň elmi damara wasyklary beslenmegini tüýs ýürekden arzu edýär. Bugün men durmuşymda ýatdan çykmajak taryh sene. Aqbalyma Bagtyň taryhynyň ýazylýan şanly senesine ýaşlara Bagtyar Talip diýen belent mertebäni rowa görüp türkmeniň adyny, owazasyny dünýä ýaýan alim arkadagymyza, mukaddes peder ýoly münasip dowam etdirýän arkadagly serdarymyza Talip ýüregimizde diňe alkyşlar gaýnap joşýar. Kalbimizde şirin owaz bolup singen awadan batanymyzda zywanny destan saýraýar. Şu pursatda arkadagly serdarymyz sizi ata watanymyzyň kalby buýsançdan noly, mertebeli, Bagtyar Talip ýaşlar bolup ýolumyza ýagty nurun saçýan ilmler güni bilen çyn ýüregimizden gutlaýar. Ömrüňiz uzak bolsun, sarpaly ýoluňyz rowa jalsyn, janyňyz sag, belent başyňyz aman bolsun. Ýaşlar siziň bilen arkadagly serdarymyz ýaşlar. Davarada ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň aýdymsa toparlarynyň taýýarlan bayramçylyk konserti boldy. Davara gatnaşçylar hormatly prezidentimiziň adyna ýyllanma kabul etdiler. Bünyady berkden tutulan izi diyarmyzyň şahar günjüne milli sinenamamyzyň möhüm orny elýän şany sene. Ilimler güni giň erimlerde bellenip geçildi. Şahatlyk şagwygyny besenen medeni köpçülikden şäherlere, şuňur many mazmunly maksatlara ýokary ruh bilenlik maksut bolup, täsirligi özüni çekijiligi bilen tapawutlandy. Ahil vilayetine de ilimler güni münasibetli geçirilen dawarly şäherler giňden ýaýwanlanyrlýar. Ahil vilayet kärdeşler arkalaşy hemem vilayet baş bilimi döwrliginiň guramaklarına berk bünyatly watanyň rowşan geljege tarapdan at bilen vilayet derejesine geçirilen maslahat işçiň häsiýeti eýe boldy. Maslahatyň dowamyny ýurdumyzda bilim ulgamyny dünýä derejesinde ösdürmek, döwri wagt kämilleşdirmek babatda. Hormatly prezidentimiziň öňde goýan wezipelerini üstünlikli durmuşa geçirmek, ýaş nesle berilýän bilimiň kilini ýokarlandyrmak bilen baglanşykly derwäs meselelere oňa gatnaşyjylaryň ünsü çekildi. Ilimler güni münasibetli Ahil vilayet medeniýet müdirliginiň sungat işgärleriniň şany sene bagyşlap ýerine ýetiren hoş owada çykyşlaryna ulaşdy. Olum ýerine ýetiren her bir çykyşlaryna berkararlyk döwrüne ata watanymyzyň ähli ugurlarda ýeten belent ösüşleri, ilimden bilimden dünýä derejesine paýna alýan Bagtyar ýaşlarymyz wasp edildi. Ilimler güni münasibetli Balkan vilayetine geçirilen dawaralar ýokary ruh bilentligi beslenýär. Türkmeniň Agoý binasyna geçirilen dawaraly maslahat bayramçylyk çäreleri bilen utgaşyp gitdi. Onda halkyň arkadagy zamanasy ýylyny ýurdumyzyň ilim bilim ulgamyna gazanylýan ägirt uly ösüşlerdir. Ýokary üstünlikler dogrusyny giňişleýän durlyk geçirildi. Türkmen Nevit Döwlet Konseriniň Balkanawat Nevitçilik Orta Hüner Okuw Mekdebine ilim münasip durmuşyň kepilliýän at bilen geçirilen ilmi amaly maslahatda durly mowzuklarda çykyşlara giň orun berildi. Maslahatda aýdym sada çykyşlary ýaýwanlanyrly. Ona ýerine ýetirilen döwri wagt aýdym sadary, joşgyny tançary ýatdan çykmajak ruhy lezzet paýlady. Maslahada gatnaşyjylar ilim işlerinden önümçülüň ilerlemegine oňyn täsir edýän taslamalardan we açyşlardan gurulan täsin sergilere höwes bilen tomaşa etdiler. Guramaçylykly ýagdaýda geçen bayramçylyk dawaralara gatnaşyjylar türkmen ilimini düýpli ösüşlere eýeden arkadaly serdarymyza hoşallyk sözlerini aýtdylar. Ýurdumyzyň ähli kunjoklaryna bolşýaly Daşod vilayetinde de ilimler güni münasibetli geçirilen dawaraly şäherler maslahatlar ýokary ruh bilentligi beslenýär. Hemem halkyň arkadaly zamanasy ýylynyň belent ruhyny özüne jemledi. Daşod vilayet häkimliginiň, vilayet baş bilim müdirliginiň, vilayetin jemgyýetçilik guramlarynyň, Bekseý Täkwady Nakym goýlumçylyk mekdebiniň, Şeýlede Lukmançylyk orta okuw mekdebiniň, Mali ykdysady, Awrasenat orta hüner okuw mekdepleriniň,
Magtymul garly ifadanyky ýörüte Sunat Mekdebiniň bilelikde guramaklarına Daşowut Welayat Kitapxanasynyň öňünde aýdym sazy dabara geçirildi. Ýerine ýetirilen aýdym sazlarda hormatly prezidentimiziň alim bilim ulgamynyňky beýik işleri, berkarar döwletiň täze ýamynyň galkanyşy döwri, alim ulgamynyňky ajaýyp ösüşler belent hende wasp edildi. Davaranyň dowamyny öňde barjy ilim we bilim işgärlerini welaýatyň jemgyýetçilik guramalarynyň bayramçylyk sowatlary goşuruldy. Ilimler güni münasibetli geçirilen maslahatlarda çykyş edenler, hormatly prezidentimiziň ýurdumyza ilimi bilim ösdürmäge berýän döwlet derejesindäki aladasy barada aýratyn bellediler. Alim bilim ulgamlaryny hormatly prezidentimiziň başlangyşlary bilen amala aşyrylan özgörtmeler, berkarar döwletiň täze ýamynyň galkanyşy döwrüni ýurdumyzyň alim ulgamyny ösdürmäge, ýaşlyň döwrü we bilim we hunar öwrenmäge, alim işler bilen meşgullanmaga, sany bilim ulgamyny ösdürmäge döredip berilen şertler dogrusynda maslahatlarda belläk geçdiler. Şany sene başlanyp talip ýaşlaryň welaýatyň taryhy we ülkäni öwrenş muzeýine gedelenç guruldy. Olar muzeýiň gymmatlyklaryna uly gyzyklanma bilen seýnatdylar. Lewap welaýatyna da ilimler günnüň şanyny gurulandyrylmadan köpçüliklerin çäreler, alma maslahatlar ýokary ruh bilentligi beslenip, täsirli pursatlara baý boldy. Ilimler güni münasibetli Lewap welaýatynyň taryhy we ülkäni öwrenş muzeýinden alim ösüşiň berk benyady diratly, dawaral maslahat geçirildi. Maslahatda çykyş edenler hormatly prezidentimiziň ýakyndan gollawy bilen berkarar döwletiň täze ýamynyň galkanyşy döwrüne, ýurdumyza alim bilim ulgamyny ösdürmekde, şeýlede kämilleşdirmekde uly işleriň alınıp barlýanyny bellediler. Alimler günnüň şanyna Lewap welaýat saglyk goraş müdirliginiň guramagyna, saglyk goraş ulgamyna alyman gazananlary we innowasion tehnologiýalary atly alyma maslahat geçirildi. Şany sene münasibetli Lewap Welayat Kitapxanasyna alim ösüşleriň açary atly täsirli maslahat geçirildi. Her ýylyň 12-nji iýunyna diýarymyzda giňden bellenýän alimler güni münasibetli geçirilýän bayramçylyk dawaralary Mary welaýatyna da giňden ýaýwanlanarly. Halkyň arkadaly zamany feýlinde welaýatyň çägine we şany sene bagşlanyp geçirilen esasy dawaralaryň biri Mary Welayat Kitapxanasynyň öňündäki toy meýdançasyna ýaýwanlanarly. Mary welaýat we şäher häkimlikleriniň, şeýlede welaýat medeniýet müdirliginiň bilelikde guramaklaryna geçirilen bu dawara bilim we medeniýet ulgamlarynyň işgärleri, ýokary we ýöreti orta mekdepleriniň talip ýaşlary, jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleri uly ruh bilenlikde gatnaşdylar. Geçirilen dawarada çykyş edenler ýurdumyzy gülledi we sürmekde, halkymyzy hassa eşretli durmuşa alyp barýan hormatly prezidentimiziň adyna alkışlaryny aýtdylar. Bayramçylyk gününe welaýatyň ýokary, orta hunar we ýöreti orta okuw mekdepleriniň çeper howasçylarynyň taýýarlan täsirli çykyşlarym dawaranyň şowkuny hassa artdyrdy. Sergide ýerleşdirilen köp türlü ilmi işler we taslamalar milli ykdysadyýetimizi durnukly ösdürmekde, şeýlede ähli pudoklarda sany ulgamyň hyzmatlaryny ornaşdyrmak wezipesini üstünlikle durmuşa geçirmekde türkmen ýaşlaryň münasip goşanlyklarynyň aýdym suwtnamasy bolup durýar. Sonra kitapxananyň mejlisler zalyny Welayat Kitapxanasy bilen Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutynyň hem Mary Lukmançylyk orta okuw mekdebiniň bilelikde guramagyna alimler güni münasibetli alim insanyň paýhasynyň gudraty atly maslahat geçirildi. Hormatly prezidentimiz ötümüzki din jarşy mewsumine garaşsyz. Baky tarap ýurdumyzyň bagtyar raýatlary üçin ýokary derejede guramakda döwlet derejesinde zerur bolan ähli tagalar edip, bu wagtda anyk wezipler kesýitledi. Arkadaşlar serdarymyzyň öňde goýan şeýle höküm tapşyryklaryna laýyklykda Abada milli siýahatçylyk zowlagyny mehmanhanalardyr. Sagaldyş we din jarşy merkezlerine ýurdumyzyň durly ýaşdaky raýatlary din jalyp öz saglyklaryny keldiýärler. Halkyň arkadaly zamanasy ýylynyň tomutky din jarşy mewsumynyň ýatda galyjy şahatlykly prototlary hormatly prezidentimiziň parasatly başlanlygynda halkymyzyň iň gymmatly baýlygy bolan başsaglygynyň garaşly baky tarap Türkmenistan döwletimiziň gülläwet üçin alamatlandyran esasy görkezleriniň birini öwürlendigini ýene bir ýoly ähli aýdynlyk bilen tasdikleýär. Hadaryň Türkmen kenarynyň bedegine öwrülip dünýäniň şypahany ulgamynda münasip orun alan Abada milli teatrçylyk zowlagyny mehmanhanalaryň, tagaldyş merkezleriniň hemde beýleki medeni maksatly binalaryň Tomutky din jarşy mewsumynyň ilkinji günlerinden başlap gapylaryny giňden açmagy şeýle bu ýoşly hakykaty ýene bir ýoly dünýäge ýaýdy. Ýurdumyzyň durly kunjegünden Abada milli teatrçylyk zowlagyny din jalmaga gelýän durly ýaşdaky bagtyar raýatlaryň din jarşy mewsumyny ýatda galyjy göwün göterji prototlary beslep Janys paly howatynyň ledet alyp, saglyklaryny berkitmekler üçin ähli derur bolan mümkinçilikleriň üpsün edilýändigini bellemek gerek. Abada milli teatrçylyk zowlagyndaky Abada şypahanasyna din jalmaga gelýänleriň sanyny barkagatýar. Häzirki zaman lukmançylyk enzamlar bilen enzamlaşdyrylan büyük teatrin kunjegi melhemler meskenine gelýänlere iň bir ýokary derejedäki lukmançylyk hyzmatlary görüldüli ýola goýulýar.
Awada Milli Tiýatçylyk dolugunda Bagtyar çağalara netlenip gurulan Sagaldys we dinjalt merkezlerinde geçirilen döwrap çäreler bugün özüniň şatlyk şowguny, baýlygy, ýatda galjylygy, şeýle-de çağalara çäksiz ruhly lezzet paýlanlygy bilen has tapawutlanýar. Milli Tiýatçylyk dolugynyň möhüm aýratynlyklarynyň biri bolup durýan dinjalt merkezli Awada akwaparky bu ýerde dinjalýan islendik ýaşdaky adamlaryň uly höwes bilen gelýän künjekleriniň biridir. Bu ýere gurulýan gedelençler Bagtyar çağalarda tomutky dinjalt mögütüminiň udak wagtlap ýatdan çykmajak täsirlerini galdyrýar. Awadaky zadyly kenar, deňiz merjen, älim oşaratly seýilgäklerim bu ýere gelenleri şatlykly, ýakymly prototları peşkeş berýär. Bu ýerde çağalar hemde ullar suýun, täsin attraksionlaryň uly toplumy döredilenler. Ýaşly guramatynyň Türkmenbaşy Gergeňeşiniň biz Bagtyar çağalar diýen at bilen geçiren beden terbiýe sport we meden şäherleri ýokary ruh bilentligi beslenni. Çağalaryň wagtlaryny şadýanlykda geçmek üçin Demokratik Partiýanyň Türkmenbaşy Komiteti tarapyndan dürli şäherler gurulýar. Sapal kenardaky gäm mudyny gurulan gedelenç çağalaryň kalbynda ýakymly täsirler galdyrdy. Soňra çağalar gahrman arkadamynyň taýda tagalary bilen gurulan Awada derýatyna gämil gedelenç etdiler. O zaman hadaryň jana ýakymly kenarynda dinjalýan raýatlar, wagtlaryny şadýan geçirýän Bagtyar çağalar, döredilip berilýän döwrap şertler üçin arkadaly serdarymyza tüýük ýürekden hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Şeýle dinjalt merkezlerinde İçeri İşler Ministrliginiň Ahal Balkanda Saudy Lewap Mar vilayat polisiýa müdürlükleri tarapyndan geçirilýän wagt nesihatlar dürli uğurlara netlenendir. Olar ýol hereketiniň howpsuzlygy, ekologiýa awadançylygy, ýanyň howpsuzlygy ýaly uğurlar bilen baglanşyklydyr. Hormatly leşer, häzir wagt gepleşigimizi hepden dowamyny garaşylýan Howa barada ýurdumyzyň gidrometeorologiýa barada gulluk tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýäs. Salam alyk edýärler. Hormatly leşler, bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly senanamasynyň ülkär döwri dowam edýär. Mähriban adamlar, gelingen bolsa iýun aýynyň 13-inden iýun aýynyň 19-na çenli hepden dowamyny ýurdumyzyň vilayatlaryna hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan Howa maglumaty bilen tanyşyp bolalım. Yani hepden dowamında ýurdumyň çägine gün orta gün watardan maýl howa akynyň arlaşmagy netijesinde howanyň gejeki temperaturalarynyň ýokarlanmagyna garaşylýar. Hastaky ýurdumyň Balkan welaýatyna üýtgap duran boluply howa bolup, Demiraz gün watardan tezlik sekundda 8-13-den 12-17 metr etýän şemal öňsüňde hemde howanyň temperaturasynyň gejelerden 20-25 gradusyn 30 gradusga çenli maýl, gündüzleri 36-41 gradus ısy, welaýatyň kenarya atraplaryny 32-37 gradus ısy bolmagyna garaşylýar. Diýarbygryň Ahal welaýatyna az kymrutly, hepden ortasynda üýtgap duran boluply howa bolup, günogordan Demiraz günatary ornutgan tezlik sekundda 7-12-den 11-16 metr etýän şemal öňsüňde hemde howanyň temperaturasynyň gejelerden 20-25 gradusyn 29 gradusga çenli maýl, gündüzleri 32-37 gradusyn 40 gradusga çenli ısy bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyň Mar welaýatyna az kymrutly, hepden ortasynda üýtgap duran boluply howa bolup, Demiraz günogordan tezlik sekundda 8-13-den 11-16 metr etýän şemal öňsüňde hemde howanyň temperaturasynyň gejelerden 20-25 gradusyn 30 gradusga çenli maýl, gündüzleri 33-38 gradusyn 40 gradusga çenli ısy bolmagyna garaşylýar. Diýarbygryň Lewap welaýatyna az kymrutly, hepden ortasynda üýtgap duran boluply howa bolup, Demiraz günogordan tezlik sekundda 8-13-den 12-17 metr etýän şemal öňsüňde hemde howanyň temperaturasynyň gejelerden 20-26 gradusyn 29 gradusga çenli maýl, gündüzleri 33-38 gradusyn 40 gradusga çenli ısy bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyň Daşary welaýatyna az kymrutly, hepden ortasynda üýtgap duran boluply howa bolup, Demiraz günogordan tezlik sekundda 7-12-den 10-15 metr etýän şemal öňsüňde hemde howanyň temperaturasynyň gejelerden 18-23 gradusyn 28 gradusga çenli maýl, gündüzleri 31-36 gradus maýlan 40 gradusga çenli ysy bolmagyna garaşylýar. Paýtagtyň Aşgabatda az kymrutly, hepden ortasynda üýtgap duran boluply howa bolup, günogordan Demiraz günatary ornutgan tezlik sekundda 7-10-dan 12-14 metr etýän şemal öňsüňde hemde howanyň temperaturasynyň gejelerden 22-24 gradusyn 29 gradusga çenli maýl, gündüzleri 35-37 gradusyn 40 gradusga çenli ysy bolmagyna garaşylýar. Mähriban adamlar, ýurdumyzda iýun aýynyň 13-ine magnit gaýdasynyň durnuky ýagdaýda saklanmagyna garaşylýar. Hormatly leşler, siz iýun aýynyň 13-inden iýun aýynyň 19-na çenli hepden dowamyny
Yurdumyzyň welaýetlerinde hem de paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanışyp bolyňyz. Eziz watandaşlar, Tomuz pasynyň howanyň derejesiniň ýokarlanýanyny nazara alyp, pasyň aýratdynyklaryna laýyklykda geyinmegi, günüň ýetiş şoklasyndan gorunmagy, şeýle hem ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertip düzgünlerini berjay etmeginde maslahat berýär. Mehriban ýylaşlar, bulary berjay etseňiz, ýylyňyzsynyň pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlary ýepleşmedi jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda düşürýär. Ähli düşürüň özüni bolsa halkyň behbudi we çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş sag bolun, ediz adamlar.